Maşin ustaçylygynyň işi size gyzyklymy? Onu inni gaýbana ýagdaýda da öwrenip bolýar. Nirede we näde? Bilesiňiz gelýärmi? Onda Türkmen portalyndan daşlaşmaň. Steam sanly platformasyny awtomobil söýüjüleri we oýun höwetçileri üçin täze bir täsirlik peýda boldy. Car Service Together adly simulator oýunu ulanjylary ustaxananyň gapysynyň garşy alyp, olary hakyky ustanyň durmuşynyň içine salýar. Inni maşin ustaçylygyny diňe synlamak däl, eýsem ony özüň synap görmek mümkinçilik hemma. Bu oýun irki el ýeterlilikde hödürlenip, oýunçylara öz awto ustaxanasyny döretmäge we ösdürmäge mümkinçilik berýär. Iň gyzykly tarapy bolsa, bu işi diňe bir özüň däl, eýsem dostlaryň bilen birlikde amal aşyryp bolýar. Bir wagtda 4 adam açyly topar döredilip, her kime aýratyn wedipe ananylýar. Kimdir biri uloň ýüzüni ýuwup ýalpylladýar, başga biri kapot açyp şaýlar söküp näsalyklary düzedýär. Üçünji usta renk çalşyp uloň daş keşwini täzeden döredýär. Dördünji bolsa awatlanan ulogy ýola çykaryp onuň taýýar ýagdaýyny synagdan geçirýär. İşläp düzüjüleriň bellemegine görä oýunyň esasy maksady dostlaryň bilen birlikde gyzykly wagt geçirmek. Toparlaýyn rejimde tesli ara gatnaşygyň el ýeterli bolmagy bolsa, oýunçylara hakyky ustaxana atmosferasyny duýmagy ýardam berýär. Şeýle de bolsa oýun häzirki wagtda Steam platformasyna gatşyk baha eýe boldy. Käbir ulanjylar ilkinji sagatlarda ýüze çykýan texnik bökdönçlikleri belläp geçýärler. Mundan başga da mümkinçilikleriň şäkli bolmagy sebäpli oýunyň gyzyklylygy tiz wagtda petelýär diýen pikirler hemma. Terjime we lokalizasiýa bölümindäki ýalňyşlyklar hem käbir oýunçylaryň ünsünden düşmändir. Şeýle ýagdaýlara garamazdan Car Service Together awtomobil dünýäsi bilen gyzyklanýanlar üçin täze bir tejribe hödürleýär. Öz garažyny gurmak, uluglar awatlamak we dostlaryň bilen bir maksada hyzmat etmek bularyň ählisi 10 Amerikanyň Birleşen Ştatlar dollary bahasy bilen el ýeterledildi. Sanly dünýäde her täze oýun täze bir mümkinçilikdir. Belki de şu gedekki mümkinçilik sizi ustanyň eşigini geýip maşin ustaçylygyna çagyrýanlygydyr. Sizi dünýäniň hemem ýurdumyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onda Türkmen portal bilen galan. Bize agza bolmakly hem unutmaň.